Pick-up'ların öz aýratyn dünýäsi bar. Şeýle pick-up'lar bar, fermerler üçin diňe ýük çekmek üçin ulanýar. O şeýle pick-up'lar bar, olar aýratyn keşfi döredýär. Aýratyn medeniýet kemala getirýär we güýjüň nyşanyny öwürleýär. Ine täzece 2025-nji ýyl Ram RHO pick-upy şol nyşanlaryň biridir. Bugünkü syňymyzda täze önürlen we täze satlyga çykan üýtgeşik pick-up barada gurrun ederiz. Näme üçin bugün? Çünki ol öňler uly motor bilen 8 silinderlik 6.2 Hellcat 702 at güýjüni berýän uly motorly we uly hereketlendiriji bilen önürlýärdi we ol hem biziň bazarlarymyz üçin gyzykly däldi. Emma inni täze 6 silinderli üçlük turbo kompressorly we 540 at güýji we 700 Nm-dan gowrak tork berýän üýtgeşik pick-up önürli. We şoň üçin şu gün size dollugyna şu awtolyg barada gurrun eder. Dogruçul bolaly. Bir näçe ýyl mundan özel ekstremal pick-up'laryň şahsy hökmünde tanalýan Ford Raptor hasaplanýardy. Ram TRX modelini 702 at güýjündäki Hellcat 8 silinderli awtology çykaryp oýuny düýp göter üýtgetdi. Ene 2025-nji ýyl TRX taryha geçýär. Onuň ýerine bolsa Ram RHO gelýär. Ol kiçellimi? Ýok. Ol başgaça boldy. Hatta bäsleşleri üçin has hoplu bolup biler. RHO diňe täze komplektasiýa däl. Bu Ram filosofiýasynyň dowamy. Dünýäde iň güýçli tehnologik we harizmatik pick-up'lary döretmek. Автолог салона seredemizde haqiqi premialny внедорожник, koja, alcantara, karbon stavkalar, harman kardon akustika, 19 speaker we subwooferli we 12 düýmlük dik şeýle vertikal ekranymyz, Apple CarPlay, Android Auto we beýleki ähli funksiýalar bilen öpçün edilen. Oturguç masajlary, podogrew oturguçy gyzdyrýan, sowudýan, diňe öňkü setirdäki däl, eýsem isky setirdäki oturguçlar üçin ornatylan. Awtolog açary näşler ýalyk. Bu öň tarabyndan, bu da arka tarabyndan. Şeýle gyzyl RHO Ram ýazyly we elbetde awtology distansiýony otlaýa we arka bagaj açýaçya, signalizasiýa, sentralny zamok, şeýle owdanjy pult gelýär. Bärde görşüňiz ýaly 4 body awto we 4 ýokary we 4 aşağı we aksel blokirowkalary bardyr. Hem de aýratyn launch kontroly bar. Ne bärde bu görýäniňiz RHO sürme rejimi, qarda, ýağışda sürülýän aýratyn rejim, sport rejimi we ýük çekýän bolsa aýratyn rejim, ondan naşary palçykda, gumda sürmek üçin, daşlykda, dağda sürmek üçin we aýratyn baha rejimleri hem bardyr. Asma ulgamy, ýagny podveskasy, aktiv amortizatorlary ýokary tezlikde has takyk işler ýary salanan. Clearance beýikligi 30 cm-den ýokary. Suw geçiş çuňlugy 80 cm. Daşky görünüşi giň ganatlar, kapotdaky howa alyjy, uly ram ýazgysy bilen agressiv reshotka her element aerodinamika we sowatmaga hyzmat edýär. Eger sizi edil şu pick-up, şu awtolog gyzyklandyrýan bolsa, ýoksa da başga awtologlar gyzyklandyrýan bolsa, onu biz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biziň aýratyn YouTube sahypamyz bar we oňa geçip başga awtologyň synlaryny we olaryň bahalary bilen tanyşyp bilersiňiz. Biziň YouTube sahypamyz Dubai Machine Bazar. Dollugyna şu synymyza seredeniňiz üçin minnetdar we size ören täsirli bolanlar hem de ýakymly bolanlar diýip umyd edýän. Siziň bilen
Bu men Hayit Murad we Machine Mother kompaniyasi. Ýene-ki gepleşiklerde görüşýänçek, hoş, sag bolun.